İmanlı mümin Müslüman doğalla. Resulullah aleyhissalatu vesselam aydiyar وَدِدْتُ أَنَّ تَبَارَكَ الَّذ۪ي بِيَدِهِ الْمُلْكُ فِي قَلْبِ كُلِّ مُؤْمِنٍ رَوَاهُ الْحَاكِمُ وَابْنُ عَسَاكِرِ. Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır min kuvveriyen Tebarek suresi her Müslümanın yüreğinde bolsa da deyiptir. Peygamberimizin kuvvurup aydan kefişi. Peygamberimiz aydıptır min kuvveriyen yani yüreğimin hevesi her Müslümanın yüreğinde bolsa da deyiptir. İçinizde güne akşam tebarek okuyan kan elhamdülillah. Savadınız yok bolsa bir neçe yaşlırak bolup ya savadi ilmi okusu bada olup okuymanı vakti yok ve her hal bulmayan olsa bu zamanda guşiler ba, kompüterler ba maşinin içinde, motorun üstünde de ya öyde de öz kulacığında koyup çık eştiyip yüreğini, dilini öğreniştiramalıdır. Peygamberimiz kuvveriyen Tebarek suresi her Müslümanın yüreğinde bolsa da men ummetimin diptir. İkilenci vururun. Peygamberimizin derman şagirdlerinin biri ki onlara sahaba deyilyer. Sahabalın biri bir yerde çadır kurap bir yerde konuptur, düşüptür. O da bir Müslüman adamın doğru kabrının üstümüş. Bu adam bilmeyenmiş on kabırdığını, bir adam caylanan yerdiğini. Ohum şu taada oturuptur, kabrın üstü de min çadır tikenleri. Ohum bu oturanını kabrın içinden ses çıkıptır, biri Tebarek okuyor. Tebarekellezî biyedihil mulk, Mülk surasını avvalından hatta hatemeha ahirine çeli okuyuptur. Femen ye'tikum bimâin ma'in, şu kabrdan ses çıkıptır. Bu adam heyran kalıptır. Peygamberimizin mübarek huzuruna gelip aydıptır. Ya Resulallah, men bir yerde oturdum, çadır kurdum, jaylaşıp. Oncuğun alameti de çadır kuramak. Bir güllük ya bir salkıllık ya kan ya az. Kabirden tebareğin sesi çıktı deyiptir. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem hiyel mani'a, hiyel munciye, tuncihi min azabil kabr. Akhracahu Tirmizi ve gayruh. Ohum dirman Resulullah can aleyhissalatu vesselam aydıptır. Tebarek suresi mani'edir. Azabın evine geçiyendir. Azaptan necat beriyendir. Azaptan kurtarıyandır okan adamı. O adam Tebarek okuyanmış. Şu okan suresi şunu azaptan korap saklap duranmış. Allah sen kulağını eşittiriptir deydi. Yine bir de ikilinci vururun. Onun için cemaatler, yaş oğlanlar her işte olun. Tebarek suresinin faziletini eşittirdiğimiz. Sahabaların arasında Suriye mübarekeye mulk değil yaşama birin aramızda. Ve Kur'an'ın da üstüne yazıktır Suriye mulk deyip ya Tebarek deyip. Sahabaların arasında şu Suriye munciye, Suriye mani'e diyenmiştikler. Adamı azab-ı kabirden saklayacaktık. Azab-ı kabirden saklansa bir adam kıyamet azabından da inşallah saklanacak da. Bu üçüncü Peygamberimizden derman söz hizmetine de yetirilecek. Bir adam bir gece Tebarek okuysa, şu bir gece deydi yatacak bolongda deydi değil ha. Yatacak bolongda da veliye, yatsı namazdan önce de veliye, sonra da veliye. Kısıcaydın gün yaşandan sonra hasan okuysan şu gece okuydun da. Gün yaşandan sonra işinden yeliyakan, motor maşinin üstünde olsun, ya öyünde ol, ya kaza nahar yetişiyança, saçak yazılıptır, çay demliyança, neçe başlarsan kelime belledip, biter çalasım okuyup kelimelerini okuyman, gün yaşandan sonra hasan okuysan, inşallah şu fazilete yetdiyen. Peygamberimiz aydıptır. Bir adam bir gece Tebarek okuysa fakat eksera ve atyebe şu adam kan ibadet ettiği, ovadan ibadet ettiği, yerine yettiği deyiptir. Yine bir de üçüncü derman söz oldu. Oham hükmen zihninizde, fikrinizde bir soru oluyor. Adam bir neçe gece yada olup qaliye, uykusu tutup qaliye, ay işte okarın deyip qaliye. İnşallah şu Tebarek suresini asıl şey min günah akşam inşallah şun okuyor ni fikrini bağ olup köplerçe gecelerde okuyan olsa ohum ve erti turya da ötün akşam yada olup bilen qala da uş Tebarek deyse tüz Tebarek yüreğini bağ adam da şu. Ohum arasında qalanı bilen o faziletten o dereceden qalmaz inşallah.
o bir qalmaga, käde qalmaga sebep bolamasın. Ýöne zihninizdäki bir soraga jogapda. Ya meselen ýene bir üstün açıp geçeyin. Şayet şu mahal bir neçelerin zihnine bağ bolsun. Men Sure-i Vakani ergici okuyan. Ya amener Rasul okuyan. Huvallahu'llezî okuyan. Men tebarrükde goşsam kän boljak. Ya men bulan hemmesin okuyjak bolsam kän boljak. Näsem qam dip. Eger gayratyňy artdyryp hemmesin okabilseň baryndan gowy oňa görüň ýok. Ýöne iň gowsy Peýgamberiň öz mübarek sözünden şolaň bir wagt birine ýapşysaň da, amany gün akşam amener Rasul okuýanmyşdyk, şoňa da gaýymmışdyň. Şoňa ýapşyp gaýym okatsaň o da alyp çykjakdyr. Ya güne waka okuýanmyşdyň. Bir wagtda şoň birini gaýym saklap da, mudam onu okap ketseň o da ulaqan nygmatdyr. Yani meselen sen fakat tebare okuýanmyşdyň. Mudam okap gelýän käde de olar okuýan. Ine bilen hemmesi fazilat we derecesinden galmasızlyk we şu berekede nesip bolmakdyr inşallah. Ini geleyliň deslap Tebarrek surasynyň ýarsyna barýança gysgaja türkmen bolup düşünür ýaly dep hyzmatyňyza ýetireýin. Ýylynden inşallah 2 aýatynyň içine girip nasihatini aýdar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allah'a sığınyan qawlan betbaxt bolan şeytanın şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Dünya ve ahir rahmatın döken beyik Allah'ın adı bilen. Tebarakellezî biyedihil mulk ve huve ala kulli şeyin kadir. Bereket eyesi bolly, nigmat eyesi bolly. Elinne alem jahanın padşahlygy elinne bolan Allah. Ve şu Allah hemme zada kudreti çakyandır. Ellezî halaqal mevte vel hayata liyebluwakum eyyukum ahsanu amala. Ol Allah ölmek ve dirilmek, mergu zindigi, yaşamak ve ölmegi yarattı. Mahlukda ölmek de koydu, yaşamak da koydu. Tesirleri imtihan eder yani, haysi bir yengil qawrak amal et yani. Ve huvel azizul gafur. Şol Allah uludur ve musulmanlığın eden kemçiliklerini ve günahlerini, yazıklarını geçişen Hudaydır. Yine 2 ayan manasaydır. Yine 2 ayada Allah kudretini insanlara aydiyar. Görüylüğün manasını. Ellezî halaka 7 semâvâtin tibâqa. Ol Allah üstünüzde 7 kat asman yarattı. Kat asman yarattı. Mâ terâ fî halqir rahmâni min tefâvut. Allah'ın yaradan zadımna kemçilik, bigelşik zat görmersin. Tefavut, bigelşiklik deydi. Bigelşiklik görmersin. Farca'il basara hel tara min futur. Qayta asmanı gözlep gör, kemçilik görýän mi? Aýyň ýyldızdan kemçilik görýän mi? Asmanyň yaradylşyndan kemçilik tapýan mi deydi. Fümmerci'il basara karrateyni. Yeni de gözde. Günnüzlerde, gijelerde, düze çıkanızda, dağlarda kaňyz, deryalarda kaňyz, asmany yeni gözde. Fümmerci'il basara karrateyni. Yeni gözde. Yeni gözde. Asmandan ayıp tapçak bol. Yanqalib ileykel basaru khasi'an ve huve hasir. Huday bize aydiye. Asmandan ayıp tapçak bolup bar gözdeseň de gözün yadap hop sop bolup hak tap bolup gözün qamaşyp ayıp tapmany yeni etegiň özlersiň de. Khasi'an ve huve hasir. Khasi'an neydi? Hap tap bol. Şeyli gözüňi gözläp ayıp tapçak bol. Gözün yadap hak tap bolup hop sop bolup ve huve hasir qamaşyp
gözün yadap hasir bitada hasretten, narahatlıktan del, ökünçlükten del. Bitada hasir diýdigi yadamak diýdigi. Ve huwa hasir gözün yadap qamaşyp hit bolup ayıp tap bilmersin diýipdir. Ayıp tapmaly insan birini öz görürüňiz. İnsan öz kiçikligi bilen resathanada oturan ahtarşynaslar bar, ýyldız tanıýarlar. Häzir ýyldızlaryň ahyryna ýetip bilmän bolar. Ahyryna ey cemaatlar, bu üstünne kan durjak däl. Ey ýaş oglanlar, ey sawatlylar, ey okuwlylar. Ýeriň ýüzündäki çägeler bar, kiçik çäge. Asmanyň ýyldızlary çägeden kan diýerler. Danışmentler, ahtarşynaslar ýyldız tanıýarlar aýdýar. Bir gysym çägede ne kadar çäge bar? Emma ahtarşynaslar ýyldız tanıýarlar aýdýar danışmentler, göňdäki ýyldızlar ýeriň ýüzüniň çägesinden kandy. Allah bize aýdýar, asmany gözläp gör, asmanyna kemçilik tapýan diýär. Ve laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha. Allah aýdýar, Allah Taala aýdýar. Ýedigat asmanyň iň etekisinde, ýani biziň üstümizdäki göýüňde, göýüňi owadalanlaryň çıralar bilen. Şmahal mescidin içinde lamplar, tağlar, çıralar bar. Mescidin içi awadalan yer. Öýlüň içi awadalan yer. Hudaý aýdýar, Allah Taala aýdýar, men asmany awadalladım ýyldızlar bilen. Ýyldyraşyp duranlarla panar ýaly, çıra ýaly bol. Ve cealnaha rucumen liş-şeyatin. Ve şu ýyldızlary şeytanlara atlar ýaly şolardan ot dıngdyrýanny. Yerdäki şeytanlar göýüňdäki feriştelere goşuljak bolup göýüňden barýa qalar. Ýyldızlardan bir ot şahap gidipde şeytany ýakyp dargatýar. Ve a'tadna lahum azabas-sa'ir. Ve şu şeytanlar üçin güýçli azap, ýakýan azap, dargatýan azap teýýarlap goýdum. 6-njy ayat Allah'ın kelamının manasyny aýdaýlyň. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ. Ve Hudaýa kafir bolan adamlar üçin cehennem azabyny teýýarlandyryn. Ve bi'sel masir. Neveyle biderek yer, nevela biderek yer cehennem yeri. İza ulqu fiha sami'u laha shahiqan ve hiye tafur. 7-nji ayat Allah'ın kelamının manasy. Hudaý aýtýar. Her wagt kafirler cehenneme oklananna cehennemin dem alıp duran sesini işitjekler. Ve hiye tafur, şu cehennem çoğup qaynapdy. Dem alıp duran nidigi, şu mahal bir şir, arslan ya kaplan qahar gelip dem alanna hırlanna haybat etdiýär tarap yığınıp üýşünip gorkýar da mahşer meydanında da cehennem dem alanna şoň sesini işitip çoğup duran sesini işitip adamyň ýüregine gorku düşýär. Tekadu temayyazu minel gayz. Şol cehennem qaharından göçüp yarılıp duran yerinden qofup kafirliň üstüne özüni zyňajak bolýar. Qaharından munfejir bolajak bolýar. Ohum kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadir. Ohum şu cehenneme bir tofar kafirler oklananna cehennemin sakçısı olan perişteler aýtjak, "Hi sizi cehennem madır" diýip, Hudaýyň qaharynyň siňen ýeri wadyr diýip, "Hi adam ýokdymy içiňizde size aýtýan?" diýip sorajak cehennemin sakçı ferişteleri. Kafirler jogap berjek, "Qalu bala qad ja'ana nazir." Gelli cehennem madır, kıyamatda Allah'ın azabynyň qaharynyň siňen ýeri wadyr diýip aýtdylar bize. Emma fekezzebna, yalanlar biz atlar diýdik. Ve kulna ma nazzalallahu min şey. Hudaý Kur'an kitap iýberenak, peygamberler iýberenak, kıyamat boljakmy diýdik. In antum illa fi zalalin kabir. Nätirippäňiz, haklyňyzdan çaşdyňyzmy diýip biz olara şey diýerdik diýjek kafirler. Ve qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Hom şonda kafirler aýtjaklar, "Hay şolun kefini eşten bolsadyk, dinlen bolsadyk, ya da azıcık pikir edip hakyllanan bolsak, buň bu taýda cehenneme girmerdik" diýip. Fa'tarafu bi zanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Cehenneme girýän adam
günahsyn boyun alıp girecektir. Fesuhqan li ashabis sa'ir. Betbahtlyk bolsun cehenneme girecek adamlara. Bir ştada manasyny duraýyn. Fa'tarafu bi zenbihim. Ey cemaatler, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Her kim cehenneme mahkum bolsa, yani cehenneme akdilmeli bolsa, Allah hemmäňizi qaharından ve qaharının sinenleri cehennemden ve kafirlikten saklasın. Her kim cehenneme mahkum olsa, şol adam baryaqa cehenneme, havada men haqım cehennem, men behişte girmek men jayım dellip boyun alıp gitjekdir diye. Ine cehennemin gururunu tamam bolup, yaradan Allah 12-nji ayada aýdýar: İnnellezîne yahşawna rabbahum bil gaybi lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Emma ol adamlar Allah'dan korkup, Hudaýy görmezden gelen günah etjek bolanyny korkup, günah edenlerinden soňram korkup, we men näetdim men Hudaýdan korkýan adamlara lehum mağfiretun, edin günahlarını geçerin ve ecrun kebir, ulu padaş cennette bererin dipdir. Adam günahkar da Hudaý Taala şu ayada men bir içine ada çykýryly. Hudaý aýdypdyr, Hudaýdan gorkýan adamlaryň günahyny geçerin we cennet bererin. Yani adam günahkar da hemişe aýdylýandyr. Hemun behter, hemun uly nygmat, şubur ulaqan gowdatdyr, adam günahyň ýüzüni gezmesin. Adam ýalňyşar, adam günah eder, el aýak göz gulak ýalňyşar. Emma günahdan çirin bernama dökmesin. Erti bir günah etjekmen nip begenmesin. Şubur uly nygmatdyr. Ýaş oglallar, musulman donjyklam. Hudaý aýtýar, Allah Taala aýtýar, Hudaý Taalany görmezden gelen Allah'dan korkýan adamlaryň edin günahlarını geçerin ve padaş vererin. Ve ahirki 2 aya Allah Taala alem jahan beşeriyete aýdýar: Ve asirru qawlakum aw ijharu bih innehu alimun bizatis sudur. Ýuwaş keplen, gaty keplen içinizdäki, gursoňyzdäki zatlary bilýändirini. Ýuwaş kepleniň menen, gabatda kepleniň menen Allah bilmän galmaz diýdi. Ala ya'lemu men halaq ve huvel latiful habir. Allah aýdýar, yaradan Hudaý bilmejekmi öz yaradan zadyny? Men sizi yarattım, öz yaradanynyň içindäki zady bilerin ahim diye. Ala ya'lemu men halaq, yaradan Allah bilmejekmi? Ala ya'lemu men halaq, men özüm yarattım sizi diye. Yaradan Allah bilmejekmi? Ve huvel latiful habir, gabatdaky zatlary we hemme zatlardan bilýän we habarlydyr diýer. Ine onlar kısaca, doğruca, gönce manası Tebarek surasının hizmetinde yeterli. Emma 2-nji ayada Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsanu amela. Hudaý Taala aýdýar, eýämiz yaradan Allah aýdýar. İnsanın içine ölmek de koydum, dirilmek de koydum diyer. Biz şu mahal diri ýagdaýymyz var. Niçe yıllar bäri, takriben Siri-i Nebewi Resulullah'ın ýaşaýyşyny başlanymyz bäri, başardygymdan ölüm gürrüňi agzamardım şu minberden. Çünkü adamlaryň zihninde we pikirinde we ahullarymydan ölümden agdaýar, mydam kıyamatdan agdaýar, jamaň derdinden agzam ýerler diýip bir adamlaryň pikirine, jowalyň diline bir gürrüňleri wadi. Şu gürrüň ýatmadan çirim we dinimizde jamiy beşeriýetiň mätäç gürrüňleri gaty kän we kämilligi sabit bolsun diýip 4-5 ýylyň içinde Allah köklediginden, Hudaý berdiginden, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýaşaýyşynyň içinde insanyň ýaşaýyşyna gerek gürrüňler hyzmatynda ýetirilendir. Ta Hudaý köklediginden mykdarça. Emma bir iýje gürrüň ölümüň öz gürrüňi geldi birme içine girip gürrüňe deýliň. Ellezî halaqal mevte vel hayâte. Allah aýdýar, sizde ölmek de koydum, dirilmek de koydum. Biz şu mahal diri halatda. Oham hamana bir oturuşukda, bir gülüşükde, sadece dogun aýdýyn, bir toyda da ölüm agzalsa insanyň zihninde we gelişmeýän zatda. Toydan, hoşlukdan gürrüň edilmek. Iň insanyň hoş wagtynyň jelesesi de dünýede. Inni o saçagyň başy ya oğlan uşak saçagyň başynda mişdik ya başga jeňelle derýada gülüşüp duran halatyndan däl. Ohum aýdylýar, ölümden gürrüň etme, men ýüregim daryk ýer diýip. Şu gürrüň istiwa gürrüňde.
Näme diýip? Cemaatlar, ýaş oglanlar, aýaly erkek musulman dogallar. Ölüm agzamaly diýdigi, ölümi agzap, "Hey men gorkýan" diýip darkmaly diýdigi dälki. Ölüm madygyny agzalmaly ki hemmemizin başymyzda hükmellik ba, be ölüm ba bolsa, men şu mahal daýaw bolayyn. Ölmäkem hormatly bolayyn, rahimli bolayyn. Men ýalta bolmaýyn, güler ýüzlü bolayyn. İşimde dogruçy bolayyn. Kargerde bolsam, karmentde bolsam, başga işte de bolsam, çürügüm halal ýygnaýyn. Mert bolayyn, zähmetkeş bolayyn. Ölüm ma ýöwde. Şu ölüm haçan geljegi belli del. Şu ölüm gelmäke men daýaw bolayyn. Asyl ölümi agzamak manasy şu mahal aýdyp duranymda. Ölüm agzaňyzda, ölüm agzamelle, ölüm agzasaň men gorkýan, köplerçe zinanylar görüňiz. İştibabe. Gorkýan bolsa günäni ep bermeli. Ölüme agzalmaly, te uzak günä edilmez ýaly. Ölüme agzalmaly, onuň munyň aýagyna taýak oklanmary ýaly. Bir gün şide gitjek, menne gitjek, adam öljek, men şu mizahym bolmaýyn nimeli. Agzalyk dürüt ýürmeýin, men Hudaýa barjak bir gün nimel. Ölüme agzamaň delilleri, manalary şi. Allah'ın bizden isteýär, Resulullah bizden isteýän zady şi. Şunu toýda da hatta meselen insanyň hoş wagty agzal ýerde, näme işgal bar şunu agzamaň. Bir wagt adamyň fursaty tamam boljak, şu fursat tamam bolýança adamyň gowunyny gör, hormat goý, heleýiňe ýaxşylyk et, rahimli bol diýip aýtýanda, işgali barmy şekerim? İnsanyň hakly bilen iste işgali ýok. İnsan ilim bilen gurrunesta işgali ýok. İnsan mantyk bilen gurrunesta işgali ýok. Ýöne şeytan bilen gurrunesta işgali bar. Şeytan bilen gurrunesta. Näme diýip? Şeytan ölümi agzasaň günä ep beriljek, şonu bilýär-de. Ölümi agzasaň amalyňda daýaw boljak, namazyň kazasyny aljak, onu bilýär-de. Oňam näme diýär? Şeytan we şeytana urduş miňdiş adamlar ölümi agzamasaň 5 günne hoş bolayly. Ölümi agza ta hoş bolar ýaly. Ölmäkem men dogry ýaşaýyn, mert ýaşaýyn. Mäkem bolayyn diýip. Muň misaly kim? Wagt kim gowy misal bolup biljek gözümiziň nury Resulullah jandan başga. Bedir jeňinden hoş bolup gelýänmiş. Öýün oba gelipdir. Ýani Medine-i Munawwara gelipdir. Ruqyya diýen gyzynyň gumuny uýup duranmışdyklar jaýlap. Bedir jeňinden hoş bolup gelýänmiş. Medine'ye yetipdir. Görse gyzynyň Ruqyya diýen gyzynyň radiyallahu anha Enemi Hatice'den dünya gelen gyzynyň gumuny uýup duranmışdyklar. 23 ýaşyndaky gelin Ruqyada. Hazrat Ruqyada. Emma onu da Peygamberimiz mudam güler ýüzlemişdik. Ene ölüm agzamak diýerler. Ay men ölüm agzasam gorkýan, kabir ýadyma düşýär, çukur ýadyma düşýär. Ýadyma düşsün günäni bermeden çürim. Günähiň izinli gezmesizlikden çürim. Mehabbetin kän bolar ýaly, güler ýüzüm kän bolar ýaly. Adamlyň gözüne şat görünýär ýaly. Ölmäkem erkekliň arasynda erkek, zinanylyň arasynda zinana. Musulmanlar mert diýler ýaly. Hudaýy adamlar güler ýüzli diýler ýaly. Meger taryhy beşeriýetde Resulullah aleyhisselam en güler ýüzli adam dälmi meger? En ölümü kän aglayan adam özde. Serdar alem Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Mıdam güler yüzlemiştik da Peygamberimiz. Daimet tebessüm. Mıdam güler yüzlemiştik da. Fakat vaaz verenine mübarek gözleri kızaryanmıştık. Ciddi gurrunlar yanmıştık. Fakat nasihat aydanna mübarek gözleri kızarıp mübarek damarlar çıkyanmış. Canı bilen gurrunlar yanmış. Mıdamın güler yüzlemiştik. İydi näme? Daimel ahzan. Mıdam kursuğundan narahatçılık bağmıştık. Mutarakimel ahzan. Kursuğun narahatçılıktan dolmuştuk. Mesuliyetten dolu da emma mübarek güler yüzüm mıdam güler yüzlemiştik da. Her kimi ihsas ediyenmiştik meni beter gowwarya diýip. Tüys musulmanyň ulgusda. Ay men ölüm agzamaň, ay ölüm agzasaň men zindigim behem wurlya, men ogluň şoňany ölüm agzamaň halis şeytani adamlyk fikirlerdir, bidirekdir. Şayet gowa adamlarda şikif aýtýan bolsun, o pahirle ýalňyşyk iştiba etdi. Belkim satçaň maşynyny hamana agdaýan da, hey oglanlam, hey gyzlym, hey denany, ey er adamyň başyny ölümme, şu ölüm gelmäke mehabbetli bolmaly biri-birimize. Ölümden soňram kadryny menen bir aglanyň peýdasy ýok ki. Ölmäke mehabbetli bolayly, rahimli bolayly, hormatly bolayly, biri-birimize şirin bolayly, süýji bolayly, biri-birimize bahylçylyk etip ýürmäli, biri-birimize içgaralyk etmäli, biri-birimize ýykjak bolup ýürmäli, biri-birimiziň hakyny ýek bolmaýly, ölüm mardyr, mert bolayly. Şuurlyň aýby barmy? Hakly şuurlyny kabul etmeýärmi?
insanın tahsilatı, ilmi, medeniyet şunu kabul etmeyemay. Ya belki asli akıl şimi, ya belki asli medeniyet şimi, ya belki asli iman ve zindigi şimi. Elbette asli zindigi şida. Asıl hakıl, hakıl şınayt diye. Onun için Allah şınayt diye. Onun için gözümün nuru Resulullah'dan şınayt diye. Ölümü kan ağdan deyiptir. Temert bolur yani. Eymen ölmekam da yok durayın diyer yani. Ölmekam gülür yüzlü olayın diyer yani. Ölmekam halal çörük yiyin diyer yani. Ölmekam haram lokma yemeyin diyer yani. Ölmekam ibadetima kaim durayın diyer yani. Bunun anırda necre açıklığa baytmalı. Bunun anırda yirek girmeli açıklar yani. Bu üründe işten şık olmak, ay bu üründe koysan ay demek yirek barmalı. Onun için doğru ürün aydılıp duqa, men doğru ürün aydeyin. Ay şu ürünü koysana diyen adamların bir tofarı ertiyetçiliği yere girecek da. Hak mı hak değilmiş? Elbette hak. Toğuluk yerin yüzün neşim hal ertiyetçiliği niçin adam yere girecek. Köpsü de iş ölümden ağzamasan ait diyecek adamlar. Diyen adamlar. Heleyden erkekten, olukandan keçiden, ertiyeden atlayança yere girecekler. Ama insan yeni nemege caiva, şunu ağlamasana diyemege. Genratçı tayı, ertiyetçiliğine kadar adamla yine yerine tevine girecek. Öldü kim? Ağlamaşı da adım ben yanımda, ölümü gurrun etmemen öyümde diyen adam. Öldü gidecek şuna karşı. Bundan anırda acayip zat bağmay. Bundan anırda genrat bağmay. Mıdam yürüdüler acal şerbetin, bu şerbetten hiç kim dağıtmayın kalmalı. Ey kepleyen ve ey iştiyarlı, hemmemiz işitmeli acal şerbetin dağıtmalı. Mıdam yürüdülür acal şerbetin her kime içirliyer. Bu şerbetten hiç kim dağıtmayın kalmaz. Bir gün bir keplep duran dil yafırya ve ağız yafırya tamam oluyor. Ve hemmemiz de şeyler de. Biz şu gelmeyeke kepleşme hal. Allah'ın kelamından, Resulullah'ın kelamından, ak dininden ve hak kepten, ödeme aydiyen. Şu gelmeyeke mert bol ve eştiyenler de şeyler de. Bir gün ki tatil olacak, o yere tıkılacak, ondan önçek merde amal ol. Yayılsın hak keple yayırasın. Batıl kep basılsın. Nahak kep basılsın. O doğru kep de yayırasın. Tüyüs doğru kep de şu mahal kaydılıp duran kep de. Ölüm mağarada. Hazreti İmam Şafii radıyallahu anh ahl-i sünnetin 4 mezhep başının biri. İmam Ebu Hanife, İmam Şafii. İmam Şafii'nin yanına bir adam aydıptır. İmam Şafii'nin yanına bir adam aydıptır. Ey İmam Şafii deyiptir. Sen iyiliğinden kipleyerler, ölüp bir din mars mıka diyeler deyiptir. Yerin yüzünün dağlarının biri, sütüllerinin biri. İmam Şafii'ye bir adam aydıptır. Sen iyiliğinden kipleyerler deyiptir. İmam Şafii ölüp bir din mars mıka diyeler deyiptir. İmam Şafii nâme deyiptir. Temenna ricalun en amute ve in amut fetilke sebilun lestu fiha bi avhat. Deyiptir, gülüptir İmam Şafii. O men öleyim ne deyiptir, o ödülecek mi deyiptir. O da barar da men elimden deyiptir. Ey cemaatler, şu rivayet etyen ne mi diye. İmam Şafii bir gün dünyadan geçti. Ve o adam mı ölmez mi kalmış İmam Şafii diyedi. İçin savutacak bolup İmam Şafii'nin malından bir miktar satın aldı diye. Ama ana o ölü men şun zadından men elime girdi deydi da 18 gün sonra öldü de ölü. Ve şun malın yeni men satın aldım diye. Qaytay deyin. Bundan anırda insanın näme dersler olmalı. Eşi Şafii, İmam Şafii ölüp bir din mars mıka deyiptir da biri. İmam Şafii de deyiptir, men ölönüm menen onu ölecek değil mi deyiptir. Onun şık gurrunları rivayet etyen adamay diye. İmam Şafii bir gün öldü diye. Onun şu ölmez mi ki diyen adam şun terekesinden, şun kalın malının bir zat satın aldı diye. Hamanı şun malının ilm aldım içim savuydu deydi da hamanı. 18 gün sonra, bir gün, 2 gün, 3 gün, 3 hafta yetmeyeni şey ölmez mükadiyenin özü ölü. O şu malı da men satın aldım diyor. Kan çekme ey dünya her kim alanını, qarz malındır her kim kaydıp bir gider diye Mahtumul İşan. Manası ne mi? Mahtumul İşan şu dünya kaydıptır. Ey dünya deyiptir, palani kan yaşadı, palani kan pul yığnadı, mal yer yurt yığnadı deyip narahat bolup verme. O yine senin içinde epberk diye deyiptir. Qam çekme ey dünya her kim alanını, qarz malındır yine kaydıp bir gider. Bütün narahat bolup verme, palani men içimden kan radallı deyip o yine epberk gider deyiptir. İnsan ölüm ağlamalı değilyen gurrun daşı. İnsan ders almalı değil. Allah diye. Ellezî halakal mevte vel hayâte. Ölüm de koydum, zindigi de koydum. Ne için?
liyebluwakum eyyukum ahsanu amala. Ta Allah diye sizi imtihan eder ýaly, haýsy biriňiz gowrak amel etýäňiz we ölüm ba men mert boljak diýmeli de. Bir wagt Hudaýyň dostlarynyň birine biri aýdypdyr da, sen ölüp adamla sen elinden din marmyka diýipdir. Her zamanlarda bazatda yürüyüp gelýän barnamada mehrum adam mıdan mehrum da. Nesipli adam siz ýalyşy bir manjelesi nesip etipdi. Nesipli adam da Hazreti Adam'dan bäri nesipli da. Bir nesipli mıdan bir nesip da. Bagryň ýakanyň peýdasy ýokda, nesip ýokda. Bir Hudaýyň dostlarynyň birini biri aýdypdyr da, sen ölüp senden adamlar din asa diýipdir. Ol Allah'ın dostu näme jogap beripdir. Ol Hudaýyň dostu näme jogap beripdir. Ol alim, ol veliyullah näme jogap beripdir. Ol aýdypdyr: "İnnema yurihullahu Teala al-ibade min al-kafiri wal-fasik, ve amma al-mu'min femustarih." Ol alim adam aýdypdyr, wahy diýipdir. Bir kafir adam dünýeden geçdi, iýdinäki adamla ondan din ýanny rahat bolýandyr diýipdir. Bir pasyk adam dünýeden geçdi, iýdinäki bir ýeriň ýüzündäki adamlar on azatyndan, fıskyndan, günäsinden din ýannyr diýipdir. Emme amale salihin içindäki musulman adam ölse, on öýdi senýal azal adamlaryň elinden dinler diýipdir. O adam dünýeden geçdi, jennete gaşyň gidip dünýäň kellagyryndan o öleniň öýdi din ýa diýipdir. O berk adam näme diýdi ona? Sen öläsiň biz senden din alsak diýdi. Daýdypdir, ýok diýipdir. Kafir fasyk ölse adamla onun diniýe diýipdir. Emme ameli salihli adam ölse ölünün öýdi diniýe dünýäň kellagyryndan, azal adamlaryň azasyndan, muzahim etýän adamyň muzahimyndan, o tamam dünýäň kellagyryndan jennete gaşyň gülüp gitýär diýipdir. Yatdari be wagti zaden eto, yatdari be wagti zaden eto, heme xandan bude do to gerýän. Bilýän bolsaň diýipdir, adam dünýäge gelenni oglan aglyja we hemmekş gülüşýär. Palanyň ogly gyýdy boldy diýip hoş bolup gülüşýär. Bilýänmi diýipdir, dünýäge gelende aglap dünýäge gelden we hemmekş gülüşýär diýip. Ançynan zi ki wagty murdan eto hemme gerýän bowando toxandan. Dünýäge gelende sen aglap geldin hemmekş gülüşýär diýip. Indi dünýeden geçeňde hemmekş aglaşýar. Dünýeden geçeňde hemmekş aglaşýar. Biz şi yaşap berkan bir forum yaşa halk ağlap duqa sen güllüdür diýipdir. Men jennete var ýani. Dünýäge gelende sen ağlap geldiň halk gülli. Indi dünýeden geçeňde sen gül halk ağlasyn diýipdir. Asl haklyş. Asl zindigiň ýoluş. Asl musulmançylygyň gürrüňiş.